Hmm, bäh. Näme etmeli? Nädip etsem kalam? Bäh. Nädýäň? Ýazýan öz-ä. Bir azajyk garaş. Bir azajyk bolanda, bir sagatjyk boldy-da seni çagyranda, a? Ýazýan. Ýok, sen alyp çykarsyň, men bilýän. Ýöne şu ýyl hemmesinden üýtgeşik bolmalydyr. Belle şuny. Eee, meňem kelläme ýaman gowy zat geldi-ow. Ýöne seni çagyrdym welin geregem däl-le, öz pikirim. Nätdiň, tapmadyňmy? Tapdym. Aý, sagja bolaý dost. Näme tapdyň, ey? Nämejik tapdyň, getir han dost. Aý, seňki näme? Kimi getirmeli? Hawa. Hawa. Nädip? Hawa. Nädip? Dogry da? Dogry. Näçede? Näme sebäpden? Mhm. Hmm, şumy? Üç sagatjyň içinde şunça zat ýazaýdyňmy? Hawa, näme bolanokmy? Ýo, üç sagatjyň içinde şunça zat, a? Hawa. Aw, meň aýdan zatlarymy ýazypsyň-a sen-ow! Aý, seň aýdan zatlaryňy ýazmasam yzy gelenok-a. Üç sagatlap ýazdyňmy? Hawa, näme bolmandyrmy? Ýok-laý, meň özümden-läý. Ynanyp, dost alyp çykar diýip seni çagyryp, bar wagtym gury gitdi saňa. Aý, mekdep döwrem gönendireňokdyň-laý sen. Bir düzme göçürtdireňokdyň sen. Ýok-laý, meň özümden-läý. Nä bolanok bu? Näme etmeli bor-aý indi? Özem adam ýaly aýtma, şu ýyl üýtgeşik bolmaly, how, üýtgeşik diýip. Aý, yzyny ýazarys-a. Aho, wagt galdymy? Şu ýyl düşünýäňmi, hemmesinden üýtgeşik bolmaly diýip. Tapawutly bolmaly, ana mesele şonda. Şu ýyl meň iň soňky synagym, how, sen düşünýäňmi bir zady? Iň soňky, şoň üçin tapawutly etmeli diýip dur-la men saňa. Aý, men nähili güne düşdüm-aý? Bamhana ýerinde. Ba! Ba, ba! Arkaýyn giriber. Ýok men! Ahow biri gowy pikir bilen gelen bolaýmasyn? Aý, oňam pikiri seňkiden beterdir-laý, gerekkä. Ýok men! Gel, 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 gel. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowy täzeligim bar. Şu men bar-a, toý aýtjak Boldy. bolýan. Boldy. Toý aýtjak Wagtynda bolýan geldiň. diýýän. Göni wagtynda geldiň. Toýlar gutly bolsun. Ahmet Ahmet, diýýän. Ahmet öýlenýärmi? Ahmet. Ýok, oňam toýuna Toý barar aýtjak diýip diýýän. Kabul bolsun. Maňa Bäbek toý Ahmet gerek. üç gün öňünden barar diýip Toý- bolsun. Ahmet Jäjekden bagşy sen diýýän. özüň geçen. Toý- Toýuňda aýak üstünde Toý duran. aýtjak. Tam toýnar ne diýip Ýok, bolsun o toýuň toýda şap. bäbek Şowhunlap toýy barar. bol, Az bäbek barsam toý. özüm boljak. Agyzdan Toýy bagtyň aýdaýyn. bolsun. Bar, hemme zady alyp çykar. Bar, bar. Bolýamy işleriňden bol ber. Bar, bar, bar. Bagşy diýýän. Bir minut. Sen näme işläp ýörsüň? Gülleri suwaryp ýörün. Bar, işiňiz bilen boluň, ikiňizem, bolýamy? Ine! Oho, bir zatlar aýtjak boldy. Aý, maňlaý diýilýär muňa, maňlaý. Näme ol? Diňle indi. Diňle. Şu şagas hat alyp çykýar hemme zady. Düşünmedim. Düşündimi Karaý? Gaty düşbi. Ahow ol bagt toý diýip otyr, bagt toý däl-ä ol. Arça gerek jäjekligiň sanyny berdim-ä men oňa. Näme zatçy? Çakylyk. Boldy-da! Şuny köpeldeli. Hemme aýdymçylara paýlap çykmaly. Hä, ine gowy pikir. Ine, Medos, köpelt şuny. Köpelt. Düşündi, düşündi sen arkaýyn gidiber. Düşünen bolsa bolýa-la. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Eý, men saňa git. Ýok, men gel diýip düşünipdirin-ä. Şeýlemi? Gowumy ýagdaýlaryň? Gel onda. Ana bärde hatar doldurýas diýen otlar. Hey! Nirä liňkilläp alyp barýaň? Barlaghana. Barlaghanada näme işiň bar seň o barlaghana diýip uçarly alyp barýaňlaý? Eý, men saňa näçe gezek aýtdym-ow, şuň içine şu taýdan gatnama diýip aýtmadymmaý geçen gezek saňa? Başlyk ugratdy ine şular. Başlyk ugratdy. Baş, aý sen sürüji dämi-ow sen-ow? Sürüji. Sürüji bolsaň ulagyň içinde otur da-haw. Başlyk ugratdy. Aýajygyň ýere degeni o elliň killenip. Sen näme üçin gatnaýaň bilýän men. Barlaghanada sürüjiň näme işi bar-aý? Aý jan aga menem şu tak keýpine gelemok-a başlyk ugratdy. Getir bärik göreýin. Men näme üçin girýänimi gowy bilýän sen. Maňa öwretmesene sen ýagdaýyňy. Aýtda-haw başlyk ugratdy diýip. Aýtma diňläňok a gyz. Aýdarsyňmy aýdaňok-ow. Salam ýok, kirik ýok, eňip barýaň-a sen. Waleýkim-ow. Sen girişiňden çykyşyň des-deň bolsun, eşitdiňmi? Derrew çykgyn. Gözüňem töweregiňde bolmasyn. Seň näme üçin gatnaýaňy özüm gowy bilýän. Şu gezeg bara bahanajygyň bardyr welin, ýene bir gezek geç hany. Nähili barlaghana barýaň görkärin men saňa. Salam, gowmy ýagdaýlar? Salam, gowy. Işläp berdiňmi zaňyňy? Hawa. Şular başlyk ugratdy-da. Ha. Bolýa. Indi näme bolsun? Wiý, gidibereýinmi? Hawa, gidiber. Çyndanam gidäýinmi? Hawa, git diýdim-ä. Seret, birden gidäýmäýinmi? Gidiber, gidiber. Bolýa, gitdim onda. Garga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Bilmän sürüjiňem goýberendirin garga ýaňky. Nirip goýberdiň? Aý şol barlaghana gol çekdirmeli diýip ugradypsyňyz-a. Bolmasa aňsat-aňsat bäri adam salamok, aý bar gol çekdirip gaýdaý diýdi. Kimi hat? Sürüjiňi. Men iberdimmi? Ugradypsyň-a barlaghana gol çekdir diýip bir kagyz. Ýok-how, sürüji ulagda otyr-a. Men oňa ulagdan düşäýme diýip tabşyrdym-ow. Me, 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 meňzedäýdimmikäm-aý ýa? Nämäni? Sürüjiňi, ony. Birine meňzetýänsiň. Işler gowumy? Hä? Işler gowumy? Gowy, gowy, işler gowy. Ýene meni aldap gitdi däre, ýene sypdy buly. Bä, sypjy eken-aý. Numa gelipdir. Wah, indi Liliň bolşuna seretsene, ine bakarys. Salowmaleýkim. Waleýkimessalam. Aha, geldiňmi? Ha, geldim, geldim. A bu gün näme irräksiň? Äý, şu irlendi-dä şu gün. Gowumy? Gowy. Näme jaň alaňok? Men saňa başagaý diýip aýtdym-a. Başagaý bolsaň alyp bolýandyr-a bir munt jaň edip. Agy Çynar, bu tortlaram-a iräp ugrady. Agy, Mejnunyň näme üçin gelenden habaryň barmy? Waý, hawa, bilýän. Ýok, seň diýýäniň däl ol. Näme onda? Gelin, jaň etdi, jaň etdi. Onnoň? Almady, şonuň üçin geldi. Şeýle. Oglum näme gerek zadyň bolsa Bolýa, bolýa. arkaýyn alyber. Bolýa, bolýa. Adyň tutan zadyň bar. Bolýa, bolýa. Leýla. Bolýa. Hadi. Bolýa, bolýa. Selbi, maňa bir kofe getirsene gyzym. Näme boldy? Eje men başga näme iş oňararyn-a? Eý, Näme boldy saňa? Ýok, meselem, başga näme iş edip oňararyn men? Meselem, sürüji bolup bilermi? Waý, hawa bolup bilerdiň. Meni aýdar ýörersiň şeýdip. Şeýlemi? Hawa. Satyjam bolup bilermi? Waý, satyjy men seň ýer, öz ýerime seni goýjak bolup ýörün-ä. Şeýlemi? Hawa, näme üçin soradyň? Aý, birden işden çykarsalar diýende. Kim çykarmaly seni? Aý, eje, Näme üçin? Şu ýyl bar-a. Hä. Şu täze ýyl şowhuny öňkülerden has üýtgeşik etmeli. Boldy, täze ýyl şowhuny. Waý, oglum. Gözläp gör. Waý, meň akyl oglum, eý, gözleme sen. Hä. Sen hemme zat başararsyň oglum. Şeýlemi? Şoň üçinmi sen ýaňy ýüzüňi turşan hamyr ýaly ýüregime aly-gadyr dolup geçip, gözüňi mölerdip oturýaň? Ýuwaşdan eje. Ýuwaş boljak gel. Eje. Nädýäň oglum? Hawa. Öňem başaryp ýördüň-ä sen. Menem bir başga bir üýtgeşik zat boldumyka diýdim-ä. Tas çaşypdym men. Başagaý bolsaňam bir munt alyp bolýandyr-a, jaň edip başagaý diýip bolýandyr-a. Men şony diýjek bolsam şeýle-de seň bilen gürleşip bilýän-ä. Alyp bolýandyr-a, alyp. Näçe sany? On sany? Men mydama seň ýanyňda. Neçe? Hä. Serediň. Hawa, on sanysy. Bolýar. Esasy şow şowhuny Hä. meň gurnaýan hiç kim bilmeli däl. Oý, şonda bir hili eken. Ýöne oglanlar bilen bir pikirlenişdik. Hä. Meselem, Eldaryň adyndan Kuwada. Kuwadyň adyndan Haja. Hajyň adyndan Mekana. Şol ýalyrak bir hili bildirtmän. Men şu hepde ejemi gudaçylyga iberjek bolup ýörün. Eşitdiňmi? Näme diýdi? Ejemi gudaçylyk diýdi. Wiş. Bir belliňi aýdaý jogap beräý maňa. 20 sapar jaň etdim, birine-de jogap bereňok. Näçe? 20. 20 sanyny, hä mundanam 20 sany salaýynmy onda? Hawa, 20 sany. Ýigrimi. Bolýa garaşaýyň onda häzir zatlaryňyzy taýynladýas. Bolýa garaşaryn. Şeýle-de garaşýan-a men. Garaşmany gowy görýän-dä özüm. Ana, çykalgasy bar. Bar bolsa onda näme üçin alada edýäň? Meňem ýüregimi ýarýaň-da, oglum. Ony alada etme. Sen ony başararsyň. Ine-de siziň kofýaňyz. Sag bol gyzym. Bolýa. Ine kofýe-de geldi. Içjekmi oglum? Ýok ýok şekerim. Oglum. Senem birini tap-da, toý edeli-le. Ýeňňem haçanky tapanym. Eý-weý. Şuňa degýänmi? Degsene. Aha. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlar? Tüweleme dost, biziň zatlarymyzy gowy görýäň öýdýän. Ejem halaýalaý şo tortuňyz bara siziň. Biziň zatlarymyzy gowy görýär eje şi. Hawa wam. Aý günde gelýäňiz gyran doldurýarmy. Heý dost şundanam alsana on sanyny. Aldym a agam ondan. Täze Ondan dä. aldym. Ana mundanam aldym ýaňy. Şundan almadyk 20 sanysyny aldym mundan da. Şundan almadyk a görüp durun a. Günde gelýän agam men. Ha indikide alaý bormy? Bu gezek men alaýyn. Eje ýöredim. Hawa. Atlaryňyz gowy. Sag boluň. Näçe manat bolýar genje? 150. 150. Hawa. Wiý, puluňam ýokmy ýanyňda? Bar, bar. Ýetmese ertir getiräý. Sen günde gelip dursuň-a. Ne genje? Nesip et. Oglanlar. Şu aýdymçylar Şu zatlary biziň gurnaýanymyzy bilmesinler. Hiç hili bilmeliler oglanlar. Özem bir-birinden habarsyz bolmalylar. Meselem, ine, Ahmediň adyndan Haja. Belli, belli, belli. Hajyň adyndan hem Hoja. Jahanyň adyndan Züleyha. Dogry dämi? Kimi bellän bolsam ýaz. Özem şu ýyl üýtgeşik bolmalylar. Şu bildir bellä hiç. Hany? Hmm. Ine, şu tertipde hemmesine bermelidir. Berekella, sen ýasaber. Oglanlar, wagt gaty çäklidir. Ýetişmeli, ýetişmeli, ýetişmeli. Gaýrat ediň. Özlerem hökman geler ýaly ediň. Men sizi keýpine saýlamadym. Siz şul edaraň iň ýyndamy. Meň indi täze ýyla çenli bar aladam şul. Arkaýyn bol. Bolýa. Indi sen Hajyň nirde ýaşaýanyny bilýäňmi? Owo, täze zamanda ýaşaýar dämi? Köçelerinem bilýäňmi? Owo, indi zat bilýän. Wiý, onda dur. Aho, kelle. Täze ýyla bize kim gerek? Esasy dabarany bezeýän kim? Hı? Aýaz baba. Aýaz baba. Berekella. Berekella. Aýaz baba. Aýaz babany nirden tapmaly indi? Men bolýanmy? Sen şu jagaşy işleň et, gül ýaly bolýa. Aýaz babany tapmaly. Hekim bilen Kadyr Aýaz babany tapmaly. Onam biz tapmalymaý? Hawa, gaýrat ediň ýigitler, ho, gaýrat et. Men aýda ýylda bir gezek haýyşt edýän. Göni, birinji bilen hajylardan başlaryn. Gaýrat edeliň, alyp çykalyň. Bolýamy? Bolýa. Bar senem. Bar. Bor onda. Nah, Sag bol. al çakylyklaňy. Işiňiz ileri oglanlar. Aýaz babany Alyp çykalyň. Sen indi Ahmet, öz adyňdan kime ýazjak? Men özüm taparyn. O-da syr bolup galsyn. Ahmet, indi iň esasy mesele bar. Näme mesele? Aýdymly mesele. Geleň aýdym dämi? Wah, meni bar-a şu ýygralyk ýykýa-da. Ýaşlygymdan söz aýdyp bilmän ýördüm-de. Ýöne şu täze ýyl aýtjak. Alyp çyk Ahmet. Boldy. Men-ä onda işlem bilen boluberjek. Işiň ileri dost. Hekim, Hekim. Ha? Dur bir minut. Aýaz baba nirden tapaly? Aýaz babanymy? Aý taparys-la. Boldy onda. Işimiz ugruna bolsun. Sen? Men-ä beýläk. Sen? Menem beýläk. Ýörüň onda. Aý bolýa, işiňiz ugruna. Aý jaň edip durmaýyndaý, 18, 19, bulam 20 borda. Uf, uf, gyşyň güni derläp duran etdär obul. Ana saňa gerek bolsa Aýaz babadan sowgat. Çüt. Aý, hajy. Munyň alabaýmy ýa aýymy? Uf. Waý, öldürdi. Nirden boýun alaýyp durun şu zatlary? Çüt, entegem bitmändir-eý bi. Çüt diýýän. Gel, gel. Gel Çynar. Gel. Çynar. Bilýän, bu duşuşyk ikimiz üçinem aňsat däl. Ýöne nesip bolsa, toýumyza az wagt galdy. Nesip bolsa, azajyk gaýrat et. Bolýar. Ikimiz ömür baky bile bolarys. Nesip bolsa, Serdar. Serdar, biziň gurjak durmuşymyz ine şu çynar agajynyň köki ýaly berk hem mäkäm bolsun. Nesip bolsa, toýdan soň şähere göçüp gideris. Aslynda men obadan göçüp gidesim gelenok. Men obada ulanyp ösdüm. Ýöne meň işim şäherde-dä, nätjek? Onsoň her hepdede oba ejemlere gezelenje geleris. Nesip bolsa, Serdar. Onsoňam, Serdar, biz nirde bolsagam, dogduk mekanymyz biziň baky ýüregimizdedir. Ýogsa-da Çynar, o ejeň ýazan galyň dagy näteňedaý? Ahow meň ejem galyň okap üç gün özüne gelibilmedä. Gyýw, şu wagt hemme kişiňem ýazýan galyňy-da şol. Hol, joram Jeren durmuşa çykda. Hawa. Ana şolam, şo galyňy ýazdy-da. Menem şondan alyp ýazdym. Hä. Wiý, ýogsa-da, näme men Jerençe ýokmy? Goý, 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 bar, bar, Çynar, bar, bar. Onda näme, maňa dözeňokmy? Wah, dözýän-le, Çynar. Onsoňam, ýadyňdan çykarma. Men siziň getiren galyňyzyň ählisini, üstüne-de, ejemdenem alyp, ýene-de men ony size eltýän-ä. Onyň-a dogry welin ýöne, ejemi özüne getirmeli-dä. Wiý, Serdar, toýumyzda agaň Hajam aýdym aýdar-a? Elbetde, hökman aýdar. Hajy doganym aýdym aýtmasa bolmaz-a. Hökman aýdar. Görýäňmi, Çynar, şu ýapraklaram toýumyza howlugýan ýaly. Ewaý, haýsy Hajyň jigisi sen? Kim-aý sen? Menmi? Hekim? Näme işleýäň o taýda? Aý, ýöne ýokarda dynç alaýyn diýdim. Howa gowy, howa. Hemem siziň söýgüňize şaýat boldum. A düşdä onda. Me al şuny. Şuny gapany. Häzir bol. Sen nirden çykdyň aý? Ýokardan. Aslynda sen kimiň jigisi diýdiň-aý? Hajyň jigisi. Haýsy jigisi? Ha? Körpe jigisi. Ha, körpesimi sen? Beh. Neme? Şu çakylygy hökman Haja gowşurgyn. Bu nämäň çakylygy? Çakylyk, ýo, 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 özüň görmegin. Hökman haja tabşyr, bolýamy? Bolýa. Men-ä ýöredim. Wiý, toýuňy aýtjak dämi sen? Hä, sähedini alaly. Bäh! Hökman aýdaryn. Hökman aýt diýip aýtdyrmalaý. Bor, bolýa. Salowmaleýkim Gar kaka. Ýeliň az. O näme ýer-a, düýn barlatdyma. Düýn barlatdym diýýäň däl. Hany göreýin hany. Gel hany gel. Näme ka Gar kaka? Ýeliň az. Düýn barlatdym-a men. Düýn barlatdym diýýäň däl. Men bir zat aýtsam köp gaýtalatýaň. Beýigräkde duran bolaýmaň Gar kaka. Iki gezek ilki tigiriň bilen öňki tigiriň ýeli deň däl-ä. Barladaryn. Düşäp durmasana münsene Gar kaka. Bolýar bolýar. Aý näme diýseňem şu ýeliň ady-laý. Näme? Ýene biri gelmelimi? Ha, ýok. Onda nämä dursuň? Ýöräberelim Gar kaka. Ýok, ýöremäli. Şu gün duraly şu taýda. Häli alta çenli. Onsoň altyda men düşüp ýene öýe giräýerin. Bolýamy? Aha, bolýa, bolýa. Weý. Eý, saňa näme bolýa, how? Ohow, şu gapy şyrk edip ýapylýar-a. Hawa. Sen ýöremeli göni. Gal kaka, nirä ýöremeli? Eý, öňe git, gapdala git, bu gapdala git, ýokaryk git. Bir tarapa gitseň bolýa-how, nirik gideli diýýär-däreý. Işe gitmeli bor-a, Mekan, işe gitmeli. Boldy, Gal kaka, ýörejek onda. Bol, ýene ýörejek diýýär-däreý. Äý, ahyrym-a ýöredi-ow. Mekan, şu ulagyň dört tigiriniň ýeli deň bolanda, ulaga agram düşenok, ýeňil gitýär. Ine, şony sen barladyp durmaly, inim. Barlatdym-a, düýn barlatdym men, galma. Düýn diýýär-dä, düýn barlatmaly däl-how, şu gün barlatmaly. Bolýa, bolýa, Garry kaka. Irden barlatsaň, agşam barlatmaly. Ine, men şu aýdyp, aýdyp bara-how, ine, sesim gyrylyp gitdi saňa. Barladaryn häzir. Barladaryn diýýär-dä. Onsoňam bara köp sorag berme maňa, bolýamy? Bolýa, bolýa. Ünsüň, ünsüň öňde bolsun. Bolýa, bolýa, Garry kaka. Eý, bolýa diýip bäriňe seretýäň-a-how. Öňüňe seredäý-ow. Mekan, şu saňa diýip, diýip, diýip bar-a. Hawa. Işe barýan-a. Hawa. Onsoň işgärlere diýmeli zadym ýadyma düşenok-how. Näme diýmelidigini bilmän, yzyma gaýtýan-a-how. Näme köp garaşdyňmy? Ýok, ýyl şumat gelip dursunmy? Senem garaşyp gör-de arasynda. Garaşaryn wah, garaşaryn. Saňa garaşman kime garaşaýyn? Ýöne ýekeje haýyşt bar-da. Näme haýyşt ol? Ataň gowy görýän bar-da, Laçyn. Kim gyz ol? Ämägül enjäň gyzy Laçyn. Hum, şol Ämägülüň gyzyny gowy görýämi? Hawa, şony gowy görýär. Gije-gündiz ýatybilenok. Ýöne söýgüsinem aýdybilenok. Näme, men aýdyp bereýinmi onda Ýok, oňa? sen aýdyp berme. Şul çakylygy şoňa gowşuryp bermeli. Gaýrat et, gowşuryp beräý-de. Bu näme çakylyk? Bilemok, özümem bilemok. Maňa şuny Laçyna gowşuryp ber diýdi. Ata boldy. Menem özüm baryp gowşurybilmen-ä. Saňa gowşurdaryn diýdim. Ýeri bolýa-da. Onda Aýgözel, gaýrat et, şo haty Laçyna gowşur. Bolýa. Başda oturyp saňa garaşýan. Otur. Bolýarmy? Bolýar. Oturyber. Han gitdi onda. Ýene ýok dary. Nirä gitdi? Şuňa ulagda otur, düşme diýip tabşyranyň ýokanow-eý şuňa. Be! Nähili çagaý bi? Telefondan bärde bolup gitdi. Nirden tapjak indi muny? Nätdiň, gowşurdyňmy? Oturaýyn indi. Otur, otur, otur. Ýaman çalt geldiň-le. Wiý, men näme olarda çaý-suw içip oturmaly adam ýog-a? Onyňam-a dogry, çaý-suw içip oturyp bolmaz-a. Bu näme diýip soramadymy? Ýok, sorar ýaly däl ol, çagaly-çugaly başagaý ol. O näl çagaly-çugaly? Sen Ämälu genjäň gelinlerine gowşuryp gaýdypsyň öýdýän. Ýok, Laçynmy sen diýdim, hawa diýdi, şu çakylyk size diýdim, gowşurdym gaýtdym. Bolýa-laý, biziň işimiz bitdi, ýöräli. Eý, şu ikarada nirä gitýäň-aý? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Armady işläp ýördüň. Ha, bar bol, gowumy? Ýetip gelýän täze ýylyň bilen. Haý, sag bol inim, sag bol. Keýpinem bi, näme how, motorly geldiňmi? Aý, nämeli gelenim belli däl, size ýetjek bolup gaty howlugyp geldim-de. Şeýlemi? Al kaka, size çakylyk bar. Çakylyk? Hawa. Kimden? Neme, kimden? Myratdan. Kim Myrat? Myrat tanamokmaý Garly kaka, nätdiňlaý, Myrat-da. Ýo, Gülüp bilýän, bilýän. Hawa. Şol kim haýsy şoň? Durdy Myratmy, Weli Myratmy, Aga Myratmy? Ana, ana bildiňiz. Şolaň biri-de. Haýsy? Şo yzonky, Aga Myrat. Aga Myratmy? Aý, boldy, boldy, boldy. Nirik barmaly, salgysy barmy? Hemme zady saýar. Siz barsaňyz bolýar. Bolýar inim, hökman bararys. Boldy, garaşýas onda. Boldy, boldy. Sag boluň. Bor, sag bol inim. Oý, motora münýän bolsaň kelläňe bir zat geý how inim, üşärsiň. Boldy, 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 Garly kaka. Hä, sowuklar ogşy. A indi bi nirä gitdi-aý? Ulagyny tapsaň, özüni tap bolanok, özüni tapsaň, ulagyny tap bolanogam-how. Nähili boldy-aý? Alýo, nirde-how sen-ow? Näme uzak gün men seni gözläp ýörmeli boldum-laý? Özüň tapsaň, ulagyňy tap bolanok, ulagyňy tapsaň, özüňi tap bolanok-laý sen. Ulagdakaň gözle, ýokkaň gözle. Eý, nirä gitdiň, how? E, şu ikarada nirä gitdiň, Mekan? Garly kaka gapy tarp etdi, was diýdiň-ä. Was diýdiň. O, bir yzyňa seretmelidir-ä. Yzyňa gaňrylyp seretme, öňüňe seret diýeňsoň, men-ä yzyma seretmändirinem. Oho, ine şu aýna bar-a, ýörite şu yzyňy görmek üçin goýlan şu aýna. Entegem men şu aýnadan seredip gördüm ýokdugyny. Bahanasam mydama taýyn Nary, mydama taýyn. Men-ä taýyn. Näme işlemeli bolsa aýdyberýäň. Äý, dikgizan, şu ir turan işinden dynar diýip eşitdiňmi? Boldy, men-ä taýyn. Tapawudy ýok. Dikgin, Haw. häzir bar-a, ilki bilen nesip bolsa palaw iýeris. Onnoň dograma. Ondan çekdirme. Bäri ussahanamy ýa naharhanamy-ow? Nahar iýmäne gelen däldir-dä. How, bäri ussahana. Ýöne işlemek üçin ilki garnyňy doýurmaly bor-a, how. Bu gün işe başlap bolmaz-a. Tapawudy ýok, maňa tapawudy ýok. Işlemeli bolsa-da, iýmeli bolsa-da tapawudy ýok. Sen bir zat diýdiň, ýok diýemä. Ilki nahar iýýäs. Biri geldi, biri geldi. How, lukmanjyk, geliber, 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 geliber. Çalaja süýşüber, ýene sür, ýene biraz, ap, bereke, ýene biraz. Ap bolaýdy gene. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oho, gowy ýagdaýlar. Işleýäňmi? Hawa, işläp ýörse. Gel. Agam şuň kolodkasyny gaýrat edip beräýiňdä. Kolodkamy? Hawa. Kolodkasyny ýa-da. Ha boldy. Boldy, boldy, häzir. Ulagyňy ýatyr. Ulajyňy ýatyr. Hawa, bizem geldik häzir. Ýarym sagatdan kän eglenmeris-laý. Aý, ýok, bir ara sowadan dem alaly. Haw, sen bar. Ýarym sagatdan kän eglenmeris. Gyssagyldyrapdym-da agamlar, gyssagyldyrapdym. Ýok, bili, aý, inim jan, gyssanyp alan zadyň bolmaz bärde. Maşynyňa ýatyr. Özüňem bärde otur. Hawa. Biz gitdimiz geldiňiz laý häzir derrew gelýäs. Inim, şu gyssagly bolsaň baş ussa tapaýmasaň menä näme diýjegimi bilemok. Batyrjan özüň dämi? Batyrda, aý baş oglan bul giň bolar-a. Giň. Gyssanma häzir biz geldik-ow. Geldik. Eý, bizden galan kişi gyssanmaçlar-aý. Ine ýar-ow, nähili adam-aý? Hawa-laý, bizden galan kişi gyssanmaç-eý bulaň-eý. Ýok, şo diýýänler-ow bir gepiňe sözüňe düşünenak-ow. Hawa, bir arazgesme bor-ow. Eý, birlenji günüň şuň ýaly, sen nädip çydap işlän diýýäň? Ýa şo diýýänler dikgijan-ow, ýene men çydaýan-ow, bir adam bir kofejik içmeli, çaýjagys içmeli. Işiň agyr eken-eý. Ýa gaty agyr-ow, ony muny iýmeli. Ýaňky nejermenmaý indi maşyny tutuş seretmelidim-aý. Aý, ho-ol-aý, bir zatlar tapýar-aý. Ýa howlukma diýsene. Hiç howlukma ol. Ýok, howlugamok-la. Gyssanyp Alan galaň bolmaz. Düşünýän-laý. Giň bolgun. Giň bolýan-laý. Eý, Dikijan. Haw. Eý, onsoňam bar. Haw. Şu köpçülikde beýlekisi-leý. Potdyç kaka diýip ýörme-ow. Näme familiýaňy tutaýyn? Ýok, how, familiýa tutmaly däl. Ussadym diýen bolaý. Hü, boldy, boldy. Ussadym. Ussamym. Yslamym däl, how. Hä? Ussadym, ussadym. Hä, ussa, ussa. Ussat-da, how men. Ussa, ussa. Ussa däl. Ussam. Ussat. Gyssa, gytsadym diýdiňmi? Gytsadym däl, how! He, bol, bolýa onda bar, birden adam çyk, ýadyma düşmedi bar. Kakan bol, özüň ýatladaýsana, bolýa. Sen bir adam çyk, ol gyýylsa golumda şeýden bolýa. E, jaň gelýär. O, jaň gelýär. Gel, ýene. Ýene-de bar, şu müşderilerdir, bizar bolýaň-ow şulardan. Hawa-laý. Oho! Näme? Eý, keýpinem kän-eý. Kim aýdýar? Eý, gaýnym jaň etýär. He, aýt, bolýa. Jaň etýär. Ýok, how. He, alýo. Salowmaleýkim. Hawa, hawa. Işde, işde. Häli geldik-laý. Kim? Ba, ba, Batyr. Ha, bagşy, Batyr. Boldy, boldy, Kemir. Gürrüň bolmaz, gürrüň bolmaz. Kömekçi bar diý, kömekçi bar diý. Ba, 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 oglanlar, ba, kömekçi, ba, ba, arkaýyn bol. He, he, bor, bor, bor. Bolýa, sag boluň. Beý, be, ýüzüň göm-gök boldy, kim aýlady-aý? Gaýnym aýlady how. Neme diýýär, o Batyr diýip bir bagşy barar diýýär. Hawa. Temir maşyn. Hawa. On bäş minutda düzet diýýär. Hawa. On bäş minut däl diýdim, menem bäş minut. Heý. Heý, Dikgijan. Näme boldy-aý? How, ýaňky, şo Batyr bagşy-da ýaňky. Eý, şony düzetmeli. Eý, bol-ow çaltrak, eý. Aý, gowy, eý, nähili adam. Egläýmegin diýip diýýäňmi? Hawa, hawa. Oňam beýle gabat gelsin-aý. Men näbileýin. Aha. Gelýärler-ow. Aha. Essalawmaleýkim, Batyr jan. Gowumy ýagdaýlaň? Eý, känem garaşdyraýdykmy? Eý, biz bar, şu wagt gyssanan gitdik-dä, tanamandyryn-ow. Eý, tüweleme ýaşaryp ýigdelip gidipdik-ä, Batyr jan. Eý, müşderilerem bar-da, daşary diýen, ony-muny sorap durlar. Olaram bir gaýtarsaň gowy däldir-eý. Hawa, oňam bir gaýrat. Häzir bar, derrew, derrew. Näme düzetmeli diýdik? Kolodkasyny. Boldy, boldy, kolodka diýer-ä. Derrew çykarsyn muny. Ýok, agam, kolodka tekerinde bolanokmy? Bärde bar. Eý, kelläň meňkiler bu bärde derrew, meňki bärde oturýar. Bärde oturýarlar, hä, derrew. Sen arkaja bäri geç. Eý, gustoý bular. Boldy, boldy. Sen otur, otur, otur. Häzir derrew muny bar-a, sen muny galdyrmaly-la. Soňky ulaglar tanan ýaly bolmady-ow. Düş. Eý, saňa näme diýildi-ow? Hä, wiý, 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 babajan. Eý, gytsadym. Eý, gytsadym däl-ow, ussadym diý. Ussat, ussat. How. Kalo, näme bolýar-eý? Aý, nätdiň-aý muny, how? Şo tormozy saklaýan zat-da, tormoz saklaýan. Tormoz saklaýan zat. Tormoz saklaýan zat? Hawa. How, tormoz saklaýan zat şuň içinde bolmaly dälmi? Beýleki ulaglaryň hemmesi şuň içinde bolýar, how. Tekerini söksene, kän gürlemede, how. Muny näme etjek bolýaň? Çalyşmaly köne bilen könesini guýup durlar-ow, çalyşmaly könelip durmy? Ýo, ýo, agam ulagyň özi täze. Nätdiň-eý? Ulag täzemi? Hawa, hawa. Haýran galaýmaly, şunyň-a könelipdir sen. Ýo, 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 agam, bu gowy bolmaly. Ýo, ýo, muny çalyşaly, nimjan, men duran durman ussa bilýän özüm. Boldy özüm täzeleýän. Sen arkaýyn bol. Bahasy gerek däl, nimjan, özüm çalyşýan. Sen otur, Men gül ýalysyny goýýan, täzejesini goýýaryn, täzeje. Ýeri wallahi bir. Eý, Dikgijan. Haw. Eý, inim, näme näme çalyşdyň-aw? Aý, men-ä bilmedim-aý. Eý, bilmediň näme-ow? Häzem seň işde birinji günüň-ow. Haw, sen bir ünslüje bolmaly-ow. Ünslüje, köp iş bar bir. Şu maşynda bar-a. Sürüjisinden galan zadyny çalşyp çykdyk-ow. Aý, şunda zat galmady indi. Aý, şu işleriň daşlygyny arassalaýmak galdy-da indi. Eý, bak, ne-dä biri gelýär? Aý, gelmän-ow, Dikgizar, şu ökde bolsaň-a. Hawa. Üstüň gyzyl el-ow, görýäňmi? Beh, eý, bulam şuň ýaly jowluk eken-aý. Hawa. Beh, muňam kolotmak tekerinde durýan garaý. Hawa, hawa. Dur, hawa. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gowmy taplar ýagşymy? Ýagşyla, gowmy ýagdaýlar? Geleweri. Potdyş barmy agam? Kim? Potdyş. Hä, ba, ba, ana işläp ýör. Ýa ýöne potdyş diýmäwer-ow. Ha. Ussa, ökde ussa dagy. Ussat ussa. Ussadym diýseň gowy görýärler. Ussa, potdyşym, bu ussadym. Sen soraýarlar. Gelen agam. Ynjygrak adam daraýyn. Ökde bolsa ynjyk bolýar. Ynjyk bolýar. Ökde-de. Ökde adam ynjyk bolýar. Ussam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy taplan ýagşymy? Haý arma diýip goýaý. Arma, arma, arma. Şu günler bar ýaman iş kän-aý. Ýeňilem däl-le işiňiz aýtyweri. Aýdyber näme? Bir mümkin bolsa bar-a şuň bir Kolotkasyny çalyşmaly biraz gyssanmazrakdym özüme. Boldy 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 çalyşýas gyssanma gyssanma inim gyssanma. Ol nemede bara ýaňky. Ýok arkaýyn bol jigim. Bilýäň dämi özüň agam. Bilýän bilýän şu taýyk gelse men gül edip düzedip ugratýan. Arkaýyn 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 bol. Hawa arkaýyn bol arkaýyn. Ussat sen ony bir dynçdyr. Sen otur häzir. Oturyberjek onda. Arkaýyn otur sen arkaýyn arkaýyn otur. Häzir derrew derrew. Haw. Eý, bulam gyssanmaç diýýär-eý. Gelen şeýle-dä-ow, aýdýan-a. Näme eder-aý? Eý, sen maňa bir, bir güýmän bol. Häzir ondan bir muny dynaýyn, barýan häzir. Näme edip güýmäýin-ow? Aý, näme edip güýmäýin diýip, sen nähili adam-aý? Bilýän-dä muny, muny dynmasak bolanok. Ýok, bilýän, bilýän-de ol. Ýok, oňam bir zatlaryny söken boldy. Aý, bir söken bol, düzen bol, aý, bir düzeden bol, bir zatlar edersiň-aý. Ýok, aýdym eňlenen bolup beräýsemkäm, aý. Aýdym gerek däl-ow, bir zatlar. Bilýän zadyň sökseň gowy-da, how, nämesini sökeýin-aý? Bolýa, bolýa, bolýa. Näme diýjek, gowy ýagdaýlar onda. Otyrmy hawa? Aý, tüweleme. Adyň näme diýdiň? Batyr. Batyr? Hawa. Aý, tüweleme, sen-de batyrmy? O-da batyr-ow. Olam batyr. Aý, tüweleme, bu gün batyrlaň güni-eý. Eý, batyr. Eý, batyr, nämäni aňladýar-eý, batyr? Batyr. Wah, şonam bileňok baga. Ýok. Batyr sözi bir dogumlylygy, bir batyrlygy aňladýar aga, bileňokmy şony? Aý, nätdiň? Batyrlygy aňladýar diýýäň. Hawa. Eý, haýran, hany hakyky-da. Obada bar-a, maňa-da kiçikä batyr diýerdiler däl-eý. Haýran galardyň-eý, batyr gelýär, batyr gelýär. Özüm ýaly oglanlar gaçardy-ow, batyr gelýär diýip. Ana, ol azajyk ulandym, kakam ýöne maňa, Eý, tikgim, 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 tikgim galaýdy-ow. Men-ä bar-a, ýaşkam-da siz ýalkam. Iki metr boýum bar-da-ow. Egnim her gapdala ýarym metr. Şu goşup duran saçym bar-da. Gyzlar ýüzüne sylaýardy, Waý, muň saçyny ýüzüne sylyp dur-ow. Şu ir bilen ýüzümi ýuwýan-a. Saçym şeýdýän özi süpürkip dur-da, haýran galaman. Birazjyk çaltlaşaýaly-la mümkin bolsa. Hä, boldy, boldy. Boýum iki metr diýende, bu egnim her gapdala ýarym metr. Saçym şu goşup duran saçym bar, gyzlar ýüzüne sylaýardy. Agam. Saçym şeýdýän süpürkip dur. Gyssanýan, çaltlaşaýaly. Eý, menem-ä çalt demim ýetdiginden gürleýän. Seret owne, iki metr boýum bar diýýän. Egnim her gapdala ýarym metr. Saçma şu gün dur saçma gyzyň ýüzüne syýýa. Ýok, bir min sen düşünmediň öýdýän agam. Ulagy çaltlaşaly diýýän, ulagy. Hä, şeýlemaý. Aý, şeý diýseň-aý weli dem, demikdim aýta, dem demme ýetenok men ýakyn çaltrak gürrüň ber diýen Ulagy diýýän agam men wah. Ýok, jan dem, howlukma. Häzir bir azajyk garaş, bir aňsat däl-le, tarp turup söküp ýöne meh, meh diýip, kalok, çalyp bolanok. Häzir sen azajyk Boldugyndan otur. bir han hawa. Azajyk otur, azajyk otur. Bolýa. Derrew bize şunyňy açyp goýber. O näme üçin açmaly agam? Ýok, kolodka çalyş diýýäň dämi? Kolodka bärde bolmaýamy agam? Aý, jan inim, men ýedi ýyl bäri işläp ýörün. Nirde oturýanyny bilýän ýöne görmelidirin-ä. Ussa berdiň elimi çek, jan jigim. Bor, bolýa. Aç diýdim, aç. Bolýa, Ýap diýdim, ýap daru, jan jigim. Bolýa, bolýa. Şeýtmäliň-de şuny. Bolýa. Bir Beh, haýran galaýmaly bular-eý. açylýar-aý? Aý agam, ussa meňzeş däl, şonam bileňakmy? Aý, jan diýip, ussa meňzeş däl diýip, gün nirede sen şuny üýtgeşik-ow, bar bir açylýar. Gaçan bolaýmyň? Ýok. Hä, bar ekenmi? Hawa. Aý, baram eken-aý. Bar, Ha, muny açaly. Ne kalot gyzyk bolýar maňa diýip, şul adamlar şuny bilmän durandyr-ow. Bilýän-ä men näme etmeligi. Äý, şu zatlary seni maňa öwretjek bolýar. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gowy inim, azajyk garaşaweriň sen, ýetişemok-aý men. Şuny bir dynaýyn-ow, azajyk. Agam men ulag üçin gelmedim. Hä. Agam Batyr gelmedimi? Batyr bärik geljek diýipdir welin. Eý, jigim sen saňa näçe batyr gerek? Şu taýda iki batyr bar. Maňa bir batyr bolsa Şu bolýar. taýda ikisi bar, haýsy gerek? Ana-ana bir batyr. Aňryda-da bir batyr. Haýsy gerek? Al ana. Eý, agam, hawa, men şu batyr bagşy diýip, a, diňe şu taýda batyr diýip ýazypdyrlar-da. Hawa. Indi şony gowşurjak bolýan bolýar. Haýsy batyra gowşuraýyn-aý? Menem jan jigim bilgiç däl-ä, men nirden bileýin? Men ussadan, maşyndan sora, häzir ulagdan soradym, aýt diýen zadyňy aýdyp bileýin. Ýöne men haýsy batyra gowşurmalydygyny men nirden bileýin? Agam, häzir o batyra bersem-ä bu batyr gaty görjek. Hawa. Bu batyra bersemem o batyr gaty görjek. Agam şuny iň gowusy saňa gowşuraýyn-da. Sen özüň arasynda bir sazlap goýberäý. Haýsyna gowşursaň gowşuraýynmy? Hawa. Aý bolýa. Haýsy batyra bolsa onuň bir Aý bolýa, bolýa, bolýa. Hawa, o batyra gowşursaň bu batyr gaty görjek. Muňa gowşursaň o gaty görjek. Muny ussada gowşurdyň, men gaty görjek, maňa gowşurdyň, o gaty görjek. Aý garaz Agam özüň sazlaý. Bolýa, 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 bolýa. Arkaýyn. Ynanýanmy? Ynanyn, arkaýyn. Sag bol. Bolýa, bolýa. Bek gojalaýmy? Näme ol proýedene ol dura ol. Buram yok bilen. Owa, ene. Ene. Batyrjan. Gül ýaly boldy. Sag bol agam, sag bol. Oho, ýa, eý inim, janyň saglygy gatarkaýyn gitgin. Ýol bolsun. Ýo siz aga şine. Ýo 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 inim. Ýa sendenem bir zat alyp bormy how ýa. Ýo bir hili bolmaz. Gaty arkaýyn gelip dur gün gowy gaýtam. Sag boluň agam. Bolýa bolýa sag bol. Hawa gül ýaly bolandyr hemme zatlar. Siz agaç goýup gidäý. Ýo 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 gaty arkaýyn gaty arkaýyn gitdim. Agam gelşiksiz bolanok. Ýa oňam bir gelşiksizligi bormy how gaty arkaýyn. Gaýtym gelip dur Batyrjan. Ömrüň uzak bolsun. Bolýa. Hany ýuwaşjadan hawa. Hawa sag ýöräber ýöräber. Ha. Bolýa. Hawa, ýagşy, ýagşy. Entegem düzeden aklar dara ýa. Sag bol, sag bol. Janyň saglygy. Bolýa, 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 gelip dur. Birjem gürleşäýdä şuny. Aý, duraýda, janyň bir ugradaýyn-da, how şuny. Hany, eýlem getir. How, alýo. Ha? Ha? Bu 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 batyr sahy dikki. Dikki. Hey bu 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 bor düzedes arkaýyn bolaý. Dikkim. Ha, ýet. Näme? Ey o batyr däl eken, bu batyr eken ol. Ýet. Näme diýin? Pullaryny alyp galaýanky. Ýagyň pulunam akam ýatyryn bu. Hemme alyp gal bol çantrak. Nime batyrdan Eý, bagyşlaýyn, bir ýalňyşlyk bolupdyr. Bor-da. Hawa, siz Bor-a. bäş minutjyk oturyň-a, derrew düzetýäs. Arkaýyn bolaý. Gaýrat edäň, bolýa. Nätdiň? Nätdiň? Gitdimi? Eý-ho! Heý! Onda muň dört tegrinem sök, motorynam düşür. Näme üçin? Näme üçin diýip, ýogsam ýaňky pullary men bermeli bolýan-ow. Indi mundan almaly bolduk. Bar çal. Mundan alsaň öýüňdäkä nädip jogap berjek? Gaýnym jaň etdi-ow. Aý, bir zat edersiň. Bar-ow sen diýlenden bolsan-aý, barsana çaltrak. Eý, meň hakym bir bergin-ow. Bolýa-how. Ulaga bärde duraý. Bak, işläp dur-a bular. Aý onda häzir düşjekdir bu. Gurbangeldi! Haýsynda ýaşaýanam bilemok. Ana, gelýär ha. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýagşy, ýagşy. Gowumy özüň? Gowy. Ulagyňa işjedik gidipsiň welin, eglendiň aýagam. Ýok, bärde ejemjany gutlamana geldim-de. Gurbangeldi jan, men bar-a, Eldar saňa bir çakylyk ugratdy. Şuny gowşuraýyn diýip geldim. Eldar ugratdy? Hawa. Şuny Gurbangellä gowşuryp ber diýip iberip goýberdi. Bu meň telefon belgimem-ä bilýän, bu nä maňa näme üçin jaň etmedikä? Biläýmedim Gurbangeldi jan. Özüň bir jaňlaşyp habar edäýmeseň, men-ä ýörejek, gaty howlukmaç barmaly ýerlem bar. Bolýa, bolýa. Bolýa. Bor, sag bol. Sag aman. Bah. Hany şahyryň gelenokmy şahyryň? Şahyr ýetip gelýär häzir. Şu daglaň eteginden akýan çeşmeleň astyna dörän goşgular. Inim geldiler öýdýän myhmanlaň-a. Ana geldiler-a. Bar garşyla inim sen. Barada diňläýdä how. Nä? Men täze ýyl barada aýtmaly how. Men saňa şeýle bir öwendim güýçli şahyr diýendir. Kompozitor şahyr diýendir. Salowmaleýkim. Geldiňizmi? Hä, inim saglykmy? Diýýän-dä. Hä, tüweleme geldiňizmi? Şuňa düzmelimi aýdym? Ýok, şu bagşymyz bar. Baýramçylyk ýetip gelýär. Tüweleme. Gaýrat edip. Şu şahyra meňzeýär. Oho, salowmaleýkim. Aleýkim salam. Inim saglykmy? Salowmaleýkim. Aý, tüweleme, tüweleme. Gowumy ýagdaýlaryň? Hawa, hawa. Gel, geçiň. Aý, tüweleme. Ine naharam ine taýyn bolup gelýär ine. Tüssesiz ot gözläp bir täsin adam ahyrky diňlesen ot getir. Kerim agadan. Berekella, bildi. Men şony saňa diýjek bolup otyryn, Kerim agadan. Şahyr ine. Kerim aga, berdiler. Azatjan ber, ber oglanlara. Maňa berdi. Oba. Aý sag bol inim. Aý sag bol. Beýtseň joşar durarsyň. Eý, Myrat aga, men seni şeýle bir öwendirin-ow. Sen goşgulaň bar bagşylyk alýar diýendir. Düşdüňmi? Şoň üçin meni masgara etmäň-ow, gowy. Ýüz gara dämegin meni. Şoň üçin diýen-ä men. Duran ýerimde düzýän-ä. Getiriberiň çişligi, ýatladýar o ýaşlygy. Gör, ine. Munýalak bolsa derrew ol hamma joşýarsyň. Tüweleme Iýýäňizmi? Aý, bal ýaly bolup Bal bolup duraý, bal. Eliň-ä tüweleme bar. Özüm alam, özüm. Aý, Azatjan, men muny alnym. Geç abi özüňem otursana. O, menem oturaýyn bir şahyr aga. Aý, samsyk myhman öz öýesine hödür-kerem eder diýýär. Aý, gowy edibermeli oňa. Gowumy özüňiz? Wah. Aýdyşym ýaly-la, Myrat agaň Aýdymlarynyň belli bolmadygy ýok. Meňmi? Hawa. Men goý hawa, hawa, hawa. Aý goşgular kände. Haýsy bagşylar aýdýar? A Nur ýagdam aýdýar, Gar ýagdam aýdýar, Ilşadam aýdýar, Gülşadam aýdýar bular. Bar şundan aýdýardy goşgyny. Hawa. Hawa, hawa. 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 Täze ýyl baýramçylygy ýetip gelýär. Aha. Bir şoňa bir ildeşlerimiziň göwnünden turajak bir gowy goşgy ýazyp ber-de aýdym edeli ony. Daş edýär. Mesele däl-ä, mesele däl onuň. Ejem janyň geljek çöregi. Goýaý-how, eje barada däl-how, şu Täze ýyl barada aýtda-how saňa. Hä, Täze ýyl. Täze ýylyň şat toýy, bolmaz onuň geň taýy diýip, çagyrkak aýdylýar-da. Düzeltdiler. Olam özüň düzdüňmi ýaňky? Ýok, aý indi ýada düşýän zatlar däl olar. Bagşylar, hawa, janly aýdýarlar-a. Hawa. Hawa. Menem şon ýaly-la. Janly ýazýar bulam. Janly ýazýar. Men ol ýaňky galam, depder, ruçka ulanyp ýöremok. Nirä ýazýaň? Aý, bäriki, bu ýazýar, bu. Gön ýüzüniň ugruna, gön. Hawa, Täze ýyly aňladýan, a? Hawa. Täze ýyly aňladýan. Täze ýyl bolanda gar gelýär-dä. Hawa. Gar ýagmaly, gar bolsa hökman dag gözüňe gelýär. Hawa. Bu daglar, bu baglar. Ine, diňle, diňle. Jaý görünýär. Şonda-da guşlar Tok syma gonýar. Beýtmäýdä how, gondurma how guşlary. Guşlary gondurma başgarak aýdybersene how. Boldy, guşlar gonmasa bolmaz-a, guşuň ýere gonsun muny. Ýok agam bag, dag de, arça, arça. Täze ýyl baýramçylyk, arça. Aý sowgur aýdym kämaý şuny. Ýok gelende geýýär-ä. Şeýlemi ýa? Hany etem bir iýip gör eti. Az. Şul etdenem bir iýip gören ylhamyň ylhamyň joşmazmyka? Aý inim özä biljek tüweleme. Indi özleri düşünip ugradymy? Haça özüňem geç indi sen. Bu da nememi? Kim bi? Sazanda häzir gitara saz guralynda. Tüweleme tüweleme. Gel Azatjan özüňem. Jan jigim şoň yzyny kesme bolýa, ylhamymy kesen ýaly bolýaň sen. Yzygiderli gelsin dursun. Häl häl çişjik alaňda yzygiderli gel-de. Häki çişjigiň yzy ýok, bu çişjigiň duzy ýok. Duzy ýok. Diline gelip durandyr bu zat. Köşeşden çişligi Azatjan häzir gitarasynda saz çalar. Seň ylhamyň hasam joşar. Muny Eý, şuňa zäherli kakyş kapýa gelip dur-ow bu. Özem şahyr ýaly şu. Bagşy oglan-da, bagşy. Gitaraňy al. Ba. Gyzlar, oňa otyrsyňyzmy? Geliň sag. Hawa, men şuny alyp goýaýyn. Salowmalikim aga. Waleýkim essalam. Otyrdyňyzmy ama? Aý, bolýa. Tüweleme. Ba, men şu bar ünsüm şuňa gitdi-dä. Haýran galýan bary şoňa nirden çykdy? Gel gel oglum gel. Bu nirden çykdy oglum? Kim berdi muny? Baba. Hany ejeň çagyran bar? Neyde? Laçyn! Häzir, häzir Gurbana eltýän. Gel çaýdan öwürti, gel özüň bir gel hany. Näme boldy? Gel hany. Şu nirden çykdy şu? Hä, we bilemok muny aýaň bir gyz getirip gitdi. Kim o gyz? Wiý, ona soramadymam dogrusy. Soraman etmän näme üçin alýaň, saňa geldim bul. Laçyn senmi diýse, menem howwa diýdim, soňam berdi, menem alyp galdym-da. Dursana. Bu näme? Çakylyk. Saňa-da şo gyz getirdimi? Nämäň gyzy-ow, men ejemlerden aşak düşemde bir oglan getirip gitdi, Eldar berdi diýip. Sen tanamaýan adamyňdan näme üçin hat alyp galýaň? Sen näme üçin alyp galýaň tanamaýan adamy? Meň-ä adymy tutdy. Laçyn senmi diýdi. A meňem familiýamy tutup getirenok-ow, adymy tutup getirdi diýýän şuny. Bi. Dogryňy aýdaý diýýän, kimden? Sen näme meň üstüme atýaň-ow, sen saňa kim ugratdy muny, meň meň üstüme gaýdyberdiň-le ony. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam, nähili inim? Hudaýa şükür, gel agam. Gowy ýagdaýlarmy? Okaýan Köýtendagyň bar-a, jigim, ony men özüm aýlanyp gaýtdym. Çür depesine zordan çykýan. O taýda dinozawrlaň aýak yzlaram bar. O taýda dinozawram. Hawa, aý, bir döwür ýaşap geçipdirler. Senem açyk ulan. Äkiderin özüm senem aýlanmana. Näme dinozawr-ow, nämäň aýagy? Köýtendaga çykdyň diýip ony allap otyryn-laý. Eý, men Gimalaý dagynda entäk gaýtdym jigim. Şoňa çykyşym görüp itler yzymdanam ýetibilenok. Eý, wekil. Agam şo garaz öwünjekligiň galjak däl-le. Öwünjekligiň galjak däl-le diýip. Eý, men sen meň aýdym aýdyşymy gördüňmi sen? Men ýaş oglankam aýdym aýdamda. Haçan aýdym aýtdyň aýam? Ýaş oglankam diýip otyryn, sen o wagt ýok sen, ýok. Men bar. Aýdan aýdym aýdamda aýdyşyma şu gyzlar haýran galyp setir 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 bolup düzülýärdiler. Nätdiň aýa? Eý nätdiňaý diýip sen nähili gürrüň edýäň nätdiň diýip oturma. Sen gelnejeňe düzen aýdymy eşidip gördüňmi men nähili toýlarda nähili aýtdym ol şuny. Diňle. Sen ýekejäm sen lälejigim ýumşak gyz ýumşajygym Nämä gülýäň? Sen nämä gülýäň? Hä, ony gördüm agam. Toýy gördüm-ä. Hä, toýy gördüňmi sen? Hawa, hawa. Bolýar-aý siz bilen düşünişip bolmaz-laý. Şahyr aga. Hawa. Biz ýaňy siz gelmäkäňiz Azat bilen bir aýdym maslahat edip gördük. Göräýmeli. Meň gowy görýän zadym nädip bildilerkä? Giň bol. Şahyr aga, bir diňläp gör. Ýürek köki, ýürek. Aýt, aýt. Belki halarsyňyz. Hawa. Hawa, ýöne intäk doly Doly däl, ýöne ýaň bir pikirlenşi bar. Aý, halaman näme munýan aýdym Belki özüňe-de bir pikir geler. Hawa, hawa, maňa-da ylham joşmana gowa. Goşular badyňa badam, dost diýip tutarlar adyň, Ýiter gider perýadyň, dostlam bilen üýşülende. Goşular badyňa badam, dost diýip tutarlar adyň, Ýiter gider perýadyň, Dostlam bilen üýşülende, Täze ýylda üýşülende, Täze ýylda üýşülende, Ýatlanar ýaman ýagşyny, Söýüp diňlenir bagşyny. Eý, ýatlanar ýaman ýagşyny, Söýüp diňlenir bagşyny, Ýatyrylmaz goňşyny, Dostlar bilen üýşülende, Ýatyrylmaz goňşyny, Täze ýylda üýşülende. Goşulara badyňa badam, Dost diýip tutarlar adyň, Ýiter ederip perýadyň, Dostlam bilen üýşülende. Goşulara badyňa badam, Dost diýip tutarlar adyň, Ýiter ederip perýadyň, Täze ýylda üýşülende. Täze ýylda üýşülende. Täze ýylda üýşülende. Muny. Ýene bir kwent goşsaň, owa, şunuň özleriňkem gül ýaly goşgy, gül ýaly aýdym. Hawa. Senem azajyk bir goşant goşsaň maňa. Ýaňka. Hawa. Görýäňmi? Dostum bilen üýşülende täze ýylda üýşülýär-de, täze ýylda dostum bilen. Täze ýylda üýşdük. Ana, täze ýylda üýşdük. Hawa. Daşaryk seretdim. Jaý görünýär. Şonda-da guşlar Tok sime gonýa. Görýäňmi? Gondurma how tok. Gonýa tok sime. Bir ýer gonmaly bor-a guş. Gonýa gonmasa bolmaz-a gonmasa. Eý dost näme bolaý muňa? E siz neme üns berip oturmaň özi. Hawa ýo ýo gowy özi açylyp gider häzir özi. Ýaňky ýaljak birje aýdym aýdyp berseňiz gül ýaly bolýar özi. Bolýa bolýa. Ýör onda ýene bir aýdym aýdyp bereli. Ogryn ogryn bakan ýar Gözlerim seni gözlär Yşkyň odun ýakan ýar Gözlerim seni gözlär Ogryn ogryn bakan ýar Gözlerim seni gözlär Yşkyň odun ýakan ýar Gözlerim seni gözlär Seniň bilen oýnadym Didaryňdan doýmadym Waspyň dilin goýmadym Gözlerim seni gözlär Gözlerim seni gözlär Gözlerim Seni güller. Salowmaleýkim agam. Mümkinmi? Oho, Azatjan myhman geldi. Myhman ataňdan uly. Gel geç dosum. Hoş gelipsiň gel. Aý oturyp oturmaýyn men agamjan. Neme bir çakylyk bardy size. Gel Azatjan şuny al sen. Agamjan, me, senem muny al. Owa, Eldardan şuň üçüsinden özüň saýlaýmasaň agam. Meňem gaýynenem söýüpdir öýdýän agam, tüweleme. Nämäň çakylygy bu? Aý, bilmedim-aý, toý bolaýmasa. Toý bolsun-da. Hü, toý bolsun. Nesip bolsa indi şahyrlaram bar bärde, sazandalaram bar. Bileje baraýa. Hawa-la. Bizem gidäýeris onda, bizem, hä? Aý, wagt taparys-da ol. Ylham gelen wagty Ýazmasagam bolanok. Hawa. Aý indam Durdylara gitmeli, Parahatlara gitmeli, Gülşatlara gitmeli. Ýaman kän-ow agam. Hemmäňiz bara görüň bolýamy? Guran geldi. Görmediňmi-aý? Hany oturyp duraly. Bäş. Bir. Iki. Üç. Dört. Dur, otur. Ýeriňde otur. Görmediňmi sen? Nämäni? Nämäni diýip soraýar sen-ä, eý. Baglaý senem. Hany, oturyp dur hany. Bir, iki, üç. Eý, gurgunmysyň sen? Şu gelniň janyna berekella-ow. Aňkam açdy Gurban. Näme indi? Aý, çakylyk ber. Nämäň çakylygy? Aý, bilemok, özä Eldar bolup. Çaýyňy içene. Gowumy taplar? Aý, gowy diýsegem bolýa, bölek. Hany, inim, gel-ä bärik sen. Bärik gel-ä, gel bärik gel. Otur şu taýda. Hawa. Senem ulanaý-ow, inim. Näçe ýaşadyň? 25. Ejem bilen kakamyň ýaşyny bilýäňmi sen? Beh! Ejem bilen kakamyň ýaşy. Seň özüň bir bilýäň-ä. Ikimiziň aramyza goşulmasana. Otur gaýrat et-de, diňle-de. Näme üçin soraýaňyz ýa? Inim, ejem bilen kakamyň ýaşy bir çene bardy. Senem indi öýlenmeli. Şu obamyzda aý ýaly gyzlar bar, şolardan birini tapmasaň men näme edeýin özüňden gör indi. Howwalaý! Eý, men dagy ýaşkam gyzlar düzüm-düzümdi yzymda. Aý ejem bilen kakam-a bir baý bir gapyma gapy aýlananda çala ýadyma düşýä. Otursana ýa zat gerekmi şuny ýaly ýerde. Otursana ha. Agalam, aladaňyz üçin sag boluň. Intäk men okamaly, işlemeli. Öz ýarymy özüm taparyn. Anam şuny berse alsana how bä keseldelli oňa. Hälden bäri şuny gözläp ýörün-ä men. Onda puldy gözleýän diýip aýtda eliňde dura. Alýo. Alýo. Be, alanoga, ho-ow. Salowmaleýkim, Garly kaka, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Eý, nirde-how sen, nirde? Ýolda men. Nämäň ýoly-ow, nämäň ýoly? Oho, men daňdandan bäri daşarda daňyp goýduň-a meni. Daşarda näme üçin dursuň sowukda? Sowuga daňdyň-a meni, doňdum-ow daşarda. Näme üçin dursuň daşarda? Şu gün bir irräk gideris diýip bar-a, şu alagaraňkyda daňdan turup işe irräk gidäýeýin diýsem, bu günem sen geleňow-a. Wiý muny, bu gün dynç gün-ä, Garly kaka. Hawa, dynç güni-ow bu gün-ow. Eý, dynç güni bolsa bar-a, şuny irräk aýdybilmediňmi-aý? Wah, özüň bilýänsiň öýtdüm-dä men. Eý, şu iş bilen başagaý-ow, dynç günüň bir ýaly çalt gelşine haýran galýan-ow. Wah, bilýänsiň öýdýän-dä men, näbileýin. Indikide ýatladaýaryn. Indiki hepde ýatlatma, ertir irräk gel-ow. Bor, bor, kaka. Bor onda men dogdum-ow. Eý dostlarym, jan dostlarym, Kalbymda armanym galdy. Syr berişýän syrdaşlarym, Syrly söwer ýarym galdy. Dynç güni çykdym seýle, Pikir etmedim beýle. Şol gözele aşyk şeýle, Huşum gidip aňym galdy. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Janymy, janym aldy, Söýýän diýip bagrym dildi. Her bakanda sabrym aldy, Sabrym gidip zarym galdy. Dynç güni çykdym seýle, Pikir etmedim beýle. Şol gözele aşyk şeýle, Huşum gidip aňym galdy. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Oho, Şamahmet. Şeýde gör dos. Essalawmaleýkim. Şamahmet gowumy ýagdaýlar? Gowy. Ýaman kän okaýaňaý. Bu gün ýeke bara sapagym boldy, Kadyr, şondan eglendim azajyk. Eý, ýaman üşedim eý, garaşyp bar. Neme? Da täze ýylyň öňüsyrasy. Şamahmet, mende bir çakylyk bar. Şuny saňa gowşurmaly diýdi. Şamämmede. Hawa. Şu Kim ugratdy muny? Mekan ugratdy. Kim Mekan? Aýdymçy Mekan. Mekan Rejepow. Hä, boldy. Çakylyk. Boldy. Näme bardydygyny bilemok, hawa, içini bir özüň okarsyň-da. Içi bile tanşyp, nirä barmaly bolsa bararyn. Hawa. Bolýa, sag bol onda. Sag bol. Bolýa. Sag bol. Sag bol, saglykda görüşeli. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Bolýa, sag bol. Eý, jan agam, näme diýdiň-aý oňa? Diňe Eldar, Eldar tap diýýär. Diňe oturan ýerinden gygyrýar. Waý, Eldary tapyň. Näme boldy? Näme boldy kary? Bizem şony pikirlenýäs, çaltjak barmaly ýa-da. Çaltjak. Ýazmasyz bir zat ýazan dälsiň-ä. Ýo, men et diýen zadyny etdim-dä. Ýo, bilýän et diýen zadyny etseňem gygyrýar arasynda şony. Oturan ýerinden diňe gygyryp dur. O, çaltjak barmasak bolanok, çaltjak barmasak. Gorkuzýaňyzlaý bir. Ýo, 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 gorkma, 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 ýör, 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 ýör. Ýör. Bizem gorkup otyrys. O, Eldar! Saňa döneýin dost. Gowmaý? Janyň sagmy? Men gowy, saňa näme boldy? Başyň dikmi how, muňa seret, üýtgemändir-aý. Şol Eldar, şu maçyk aýdymyny diňläp otyrdym seň. Şeýlemi? Näme boldy saňa? Seni gowy görýän-ä dost. Neme, maňa bar-a, hiç zat bolanok. Onda näme? Onda näme? Senden bir kiçiräk haýyşt bar. Aýdym aýtmalymy? Hä, aýdym däl, neme? Ýa başga bilen ýene tanyşdyňmy? Ýok, goýsana. Hä? Ýok, how men ony oňarmaýan. Eý, oňaramok diýme, Maňa diýme. Sen oňarýaň şony. Oňararsyň agam, oňararsyň. Saňa şumat O maňa o mesele boýunça ýüz tutma. Ýaňja ýanyndan geldim. Başga çykalgamyz galmady. Iň soňky umydymyz sen dost. Be, ýok, how nätdiň-aý muny? Bor diýýän, sen diýip bilseň bolýa-how. Men ony diýip bilmeýän. Hasam ýaňky diýen zadyňy asla diýip bilmeýän. Näme diýip diýip bilmän-ow, ullakan zat däl-ä ol. Beýle ullakan zat däl bolsa özüň diýäý. Sen diýseň saňa ýok diýmeýä-ow. Eldarjan bor diýäýsene. Näme? Bilemok näme, näme haýyş edýän bolsa gaýrat et. Men ony diýibilmeýän. Oňa seret ýok diýen. Nädip şu garagöz oglanlara ýok diýip bilýän. Özem üýtgeşik adam däl. Özem üýtgeşik kyn adam däl. Aý borda. Aý borda. Bolmasa Şöhrada haýyşt edäýin. Näme owlapdyr oglanlar. Nämä otyrsyňyz ýörüň dagyny. Ýör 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 ýör. Geç önden. Sen girseň bolanokmy? Sen özüň girmeseň bolanok. Sen başlaýaň-a, hemme işimiz ugruna bolýar. Näme ýapýaňyz, ýörüň-dä-ow. Ýör, ýör, Eldar jan, sen öňräkden ýör-a. Seň üçin geldim-dä şu tap. Näme üçin gelýäňiz? Hä, aýtdylar. Agamjan, seni gowy görýär. Sen öňräkden ýör. Ýok, bile ýöresek bolanok. Bolýar, bolýar, bolýar. Ýöne sen öňräk. Bile geldikmi, bile ýöräliň-dä. Yzyňdan galamzok, yzyňdan. Näme üçin gelýäň? Ýörüň-dä. Ýör, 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 ýör. Näme üçin gelýäň? Näme üçin dogrusyny bolan? Biz duramzok sen öňräk. Ýörüň-dä onda. Adamam däl ekeniňiz. Geliň-e, gördi. Halypa salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Edarjan sen ýaňy gaýtdyň. Bular artist oglanlar. Salowmaleýkim. Berekella. Aý, tüweleme, hoş gelipsiňiz. Hany ýigitler, geçiň, oturyň, men sizi diňläýin. Hany geçeliň onda. Geçiň. Geç diýemsoň urýaryn-da. Ýa, bismilla, hoş geldiň Eldarjan. Geliň, geliň oglanlar, geliň hany geçiň hany. Nähili işleriňiz? Gowy, aýdyň-da. Gowy Eldarjan, jigim diýýän oglanlaryň näme haýyşlary bar? Neme-dä halypa, ýaňam ýanyňyzdan gaýtdym welin, ýene-de gelmeli boldum-da indi. Halypa, indi oglanlaryň ýüzündenem geçibilmedim-dä indi. Oglanlar meň ýanyma geldi. Olaň bir haýyşty bar. Hawa, Elwardan jigim diýýän oglanlaryň näme haýyşlary bar? Aýtsana, bol, aýt-da. Bu bilýär. Bu bilýär. Nämäni? Ha, bu bilýär. Sen bilýäň-a. Men näme üçin gelenimi bilemok, sen bilýäň, aýt-da. Eldaryň özi bilip dur, aýdyp goýber ýaňkyny. Men ony diý diýemok, ýaňky diýesiň gelen zat diý-dä. Ýok, sen neme häzir. Aýdyp goýber-dä indi, hawa. Aýdaý özüň indi. Tüweleme düşündim, öýlenýär. Toýçulyk halypa. Öýlenýäňlämi? A, ýok, ýok. Bulam bir ýöne toýçulyk halypa. Toýçulyk diýip Eldar bilip dur hemme zady. Aýdaý Eldar. Nätdiňiz-aý, bana hany aýdyň hanyň, näme haýyşdyňyz bar menden? Toýuňda aýdym aýtmalymy? Gürrüňi ýok oň, sähedini aýdarsyň, baryp gutlap gaýdarsyň. Bular bar-a, umuman halypa, Täze ýyl baýramçylygy-da, bilýäň-ä näme gerekdigini. Aý, tüweleme, ol-a gowy baýramçylyg-a, ony bellemeli hökman. Örän gowy. Bararys, aýdymam aýdarys. Oň ýaly baýramçylykda joşman nirde joşaly? Wo-wo-wo-wo. Wah, halypa, aýdym-saz, dogry, aýdymam aýdylar, bizem aýdym aýdarys. Ýöne çagalar begenmeli. Ulularam begenmeli. Dogry edýäňiz. Begenmeli. Adamlar şo gün baýramçylyk güni näme begenmän? Hawa, Parahat ýurdumyzda. Ana şolary begendirmek üçin näme etmek halypa? Sowgat berýän. Aýaz baba. Hawa, Aýaz baba gerek. Ana bularam şol size Aýaz babaň keşbini ulanjak bolýarlar. Ýok. Men-ä şu wagt dur. Halypa men habarym ýok. Ya çerini de. Özüň aýtdyň-da ýaňy indi duruň-da nirä barýaňyz? Men neme sen ýalňyş. Otur. Nemerä etdirýän Aslynda on ýaly ellerde-de ýer ýok. Duruň-da ýeriňizde. Aýaz baba bolmalymy? Ýok, diýip durar diýip para. Hawa halypa. Men ýaşlygymdan arzuw edip geldim-ä bir bu gezek bir çagalar öňünde Aýaz baba bolup çykyş etsem diýip. Men aýtdym-a men aýdaýyn diýip. Hany men aýtjak. Ana gördüňmi? Hawa. Halypa bor diýen. Aý janyňyz sag bolsun halypa. Ýöne ýekeje adamam bilmesin meň Aýaz baba bolýanymy. Boldy ýekeje adam däl galany biler. Hiç kim bilmesin diýýär. Hä bir adamam bilmesin. Hiç kimem bilmesin meň Aýaz babadygymy. Boldy halypa. Sag bol halypa. Şum bar diýen. Täze ýyllar gutly bolsun. Gutly bolsun halypa. Habar edersiňiz. Beh, Gurbangeldi Ataýew diýipdir. Bunda-da Laçyn diýipdir. Salgymyz bir, wagtymyz bir. Ýa Eldara jaň edäýsemmikäm? Sagadam-a bir çene barypdyr o. Ýataňokmy? Ýok. Men-ä şuňa entägem düşünibilemok. Seret, barmaly ýerimiz bir. Hawa. Wagty bir. Munda Gurbangeldi Ataýew diýip meň familiýam bilen dur. Munda-da siz Laçyn diýip dur. Şu ýalňyşlyk bolan bolaýmasyn? A biziň barmaly ýerimiz belli bolsa, Wagtymyz şol bir wagt bolsa, biz o ýere bile gitsek bolanokmy? Beh, seň aýdýanyňam-a dogry, wiý, ýogsa-da, sen garpyz iýesim gelýär diýdiň-ä. Hawa, bolsa-da ýadyňdan çykarmansyň-a. Ýör onda. Ýör. Häzir başlaýas, men beýlekilere-de garaşyp otyryn, Aýaz babamyzam gelmedi. Siz arkaýyn geçiberiň. Bolýar. Beh, gowy hatyraň gelýär. Tüweleme, bolsa-da ikisiniňem göwnüni boraýypdyr. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowy gelýäňmi sag Ussalar çakylyk etdi, hökman gelmelidir diýdi, barmalydyr diýdi. Biz-ä geläýdik. Gaty gowy. Täze ýyl baýramçylygy hemmämiziň baýramçylygymyz. Ha, bu oglanlar ýokardadyr hemmesi. Baryberiň. Bizem häzir Bolýar. Çakylyklary kabul edeýin barýan. Bolýar, bolýar. Geldiňizmi Saman? Salam geldik. Gaty owadan bolupsyň. Sag boluň. Salam, geldiňizmi? Geliň, geliň, nämä dursuňyz? Ýörüň, ýör, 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 ýörüň. Ýerleşiberiň. Essalawmaleýkim bagşym. Gowy ýagdaýlar. Gowy geldiňizmi? Hawa, hawa. Aý bizem geläýdik. Şahyr men näme ol daga zada gitdiler, guşlaryny iýmlemäne gitdi. Geçeli. Hawa, gowy. Gowy jan saglyk. Ha? Kim? Batyr. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowymy ýagdaýlaň? Saglyk bilen. Inim, aýlanarsyň-a ussahana. Boram nesip bolsa aýlanar. Aýlanaweraw inim, bolmasa men özüm aýlanmaly bolýan-da. Gaýrat et inim. Gaýrat et inim. Boram nesip bolsa. Siz düşüberiň. Men atany göreýin. Ata, geldiler myhmanlar. Adamlar-a ýa. Bir zat aýtmaly men saňa. Aýdyber, aýdyber. Ýok, aýtmaly men saňa bir zat. Bilýän aýdybersene. Salowmaleýkim, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. O seň gowy görýän gyzyň bar-a. Geldi diýäý-de. Gelenok. Näme üçin? Näme çakylyk bermediňmi? O sen-ow, mekdebi gutaranyňyzdan soň görüşmediňmi o gyz bilen? Şo uçurymda görüşdim. Soň hiç hili habarlaşmadyňmy? Aý ýok. Şondan bäri ýüregimde. Nädip aýtsamam bilemok. Wah-ow ol Durmuşa çykypdyr ata. Çagaly çugaly ýararo. Kim diýdi ony? Aýgözel bar-a. Hawa. Şoňa şol çakylygy şoňa berdirdim ata. Olam çagaly çuguly a gyz diýýär, ataň gowy görýän gyz diýseň. Gynanma dost. Bagtyňy taparsyň nesip bolsa. Täze ýyllaram näme düşümli bolsun-da. Aha, Mekan. Aýaz baba-da gelýär öýdýän. Ýok, o Mekan Artykmuhammet halypa däl, Aýaz babaň özi ol. Aý, tüweleme adam bar ýygnanypdyr-ow, täze. Ma, maňa seret-ow, seret maňa, maňa, ýene-de öňümde däl-ow. Aý, şol diýseň diýmeseň şol-la. Eý, bula ýene gelýär, men-ä ýöredim dost. Aý, dur, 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 Mekan! Aý. Aý. Dur how, aý. Saňa ýaradym. Aý. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, gowmy? Gutly bolsun baýramlar. Hawa, hemmämiziňki bile bolsun. Näme how bir dur diýsem gaçyp gidip barýaň aý walla. Agam bir hili endik bolup gidipdir-ä. Endiň goý how, habarym bar how, ýaňy Garry kaka jaň etdi. Sürüjimi ugradýandyryn ýerime diýdi. Hawa. Onam täze ýylem bileje garşylaň diýdi. Onam gaçyp gezip ýörme how, bir oglanlar tanaýan bar, tanamaýan bar, gaçyp kowlaşyp ýörse bir hili bolar a how. A ikimiz näme bolsa işdeş how. Hawa. Kine saklama how sen. Bolýar. Ýüzüň sallap durdyň aý bir, ýylgyr. Ýör onda. Be, aý sen-ä. Oglum bärdemiň? Hawa eje. Näme keýpiň ýok? Ýok, gowy eje, gowy. Ýok. A näme üçin beýle ýüzüň asyk oglum? Näme beýdip ýüzüňi asyp otyrdyň? Ähli çagyran myhmanlaň-a hemmesi geldi. Sen başararsyň diýdim, diýşiň ýaly görýäň, ähli çagyran myhmanlaň geldi. Mundan beter näme gerek? Näme boldy balam? Ýene biri gelmeli-dä. Waý, geler oglum, geler. Hökman geler. Hany ýüzüňi açsana oglum, aç. Aç ýüzüňi, ýör myhmanlaryň ýanyna baraly, ýör. Assalamualeýkumler, salamaleýkumler. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun! Men bu gün agtyjagymam ýanym bilen alyp geldim. Gel gyzym. Ewaý, Laçyn. Durmuşa çykmanmy? Ýa, gözüme görünýärmikäne? Ýok, ýok, bu Laçynyň haky özi, özi. Baýramlaryňyz gutly bolsun, Täze ýylyňyz gutly bolsun! Bütin türkmen halkymyzy Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Gahryman Arkadagymyz bilen, Gahryman Arkadagly Serdarymyz bilen bilelikde tüýs ýürekden gutlaýarys. Täze ýyllary düşümli gutly bolsun! Sag bol halypa. Oho, halypa, salowmaleýkim. Geliň indi Watanymyzy, Arkadagymyzy, Gahryman Arkadagly Serdarymyzy wasp edip, iň gowy aýdymdan birini ýerine ýetireliň. Geliň! Sag bol, sag bol, sag bol size Arkadag. Arkadag. Sylagyňa, hormatyňa, serpaýyňa. Ýene köp köp alkyş size Arkadag. Arkadag. Watan hakda aýdym aýdyp saz çalar. Mertebäň beýgelsin, belende galsyn. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz. Geçen beýik ýeri arkaňa daýan. Mydam türkmenligime buýsanýan diýen. Magtymguly Kemine, Mollanepes Görogly, sen halkymyň beýik är ogly. Gül Watanyň şany sen, il-günüň ykbaly sen, Bütin külli türkmeniň beýik Arkadagy sen. Gül ömrüňiz uzak, uzak bolsun. Sarpaňyz giň äleme dolsun. Ýollaryň ak bolsun, ak bagta ýetsin. Bagtyýar bu nesiller ýollara dowam etsin. Öňe, öňe, şan Watanym. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň beýik Arkadagy siz. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz, Bütin.